bular, hemmesi wideoda görünýär, nesip bolsa. Malades, sag bol, sag bol hemmejaňa, sag boluň. He, dost, eje köçeden geçip barýan halk He, tüweleme, Žigulýa bak, bir şey ýok, ha? Ýok, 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 Žigulýa. Gyşyna durar ýarak däl, o biraz Žigulýa. Balkan bilbilleri, maňa Belarusýa düşünýär, brat. Diý satyp ýatan, ha, Balkan bilbilleri. Hany belarusýakylar, hany nirde siz? Eje, Merdan namanadan arslan gelip kontr oýnaşjak. Gel gel Artur, reska gaýt gel hemme. Malades, ya o gaty tüweleme o. Baý. E ballan challenge edelmi? Challenge, challenge. Kazanak talyplar bilen çyk. Ahyr. Ballan edelmi dost? Yo yo bura gerek. Adale bilen bogaýyn. E malades o oňa şony ara. Maşyn. Bir geçen oglundan tüweleme. Sag bol, sag bol bura. Öwür öwür Tahyr bir sen de öwür. Kim alýaň bura? Bar sporty daşda karoçi. Bular oglanlara bat berseň geljek eken. Haçandan bäri bilýäňmi? Oglanlar biraz öwezkä. Şadyýan oglanlar görýäňmi? Nire bu ýaryş kazanla kazanla. Tahyr. Ha brat. E neme dost eje. Bol park mahsul bak. Aman kaýtma. E dost. Men çykdym. Tamam, otur jaňla. Çarp agşamra. Boldy bra, boldy, boldy jaňla. Çok sag ol. Daway dost. Sag ol. Challenge bolýar bak. Kazanly talyplar bilen bile. Salam. Salam, salam. Gowy ýagdaýlar. Kazanda näme bolupdyr? Ha? Näme bolupdyr? Challenge, challenge etjek bolýar kazanly talyplar bilen bile. Doňýar. Täjigistandan salam hemmelere. Täjigistan. Sag boluň. Täjigistan okaýaňyzmy? Hawa, Täjikde okaýarys. Bolýa, bolýa, sag boluň. Okaň, özüňize gowja serediň. Ýok, çaşaň ýanynda. Bet, bet. Rusi gowum bura. Gitme diýdim Moskwa, alay. Bärde galan bolsa, özüm ýa çok çeýilse bolardyň. Kamerany aýra, aýladymy? Ah, taban. Näme? Ah, oh. Kim? Abi problemi de pul verdiğimiz var. Waleýkim salam. Ya yürü diyorum. Jaňa daýza dobro, a men.